Gepli yer Azatlyk Radiosy. Akşamga taýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 29-njy fevraly hepdeniň duşanbe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Alparýaryn. Şuunky programmamyzda Iranda 26-njy fevralda bolan ses berişligiň götürnükli netijeleri Hasan Rohanynyň we onuň reformaçy ýaranlarynyň ýurdun täsirli ekspertler assambleýasyna gözegçiligiň aglawatyna eýe bolandygyny görkezdi. This is a clear indication that the people are present in the scene, in the political scene. Vice-prezident general Abdurreşid Dostum Demirgazy Owganistanda ýaragly toporlara garşy harby çärelerini güýçlendirdi. Jangel Taliban nemitanab yak hukumat-ı imarati Hudabisan. Aşgabatda ýer içinde meşhur sowda nokatlarynyň ýeni biri Bedew massivindäki bazarlar sökülýär. Ýa-ni zatlaryny ýagnaşdyryp, dukanlaryny, boşatyp haritlaryny indaýryp bererlerim bar, eýem sökülip aýrylyp giden dukan eýelerim bar. Şuun biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegini başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Iranda 26-njy fevralda bolan ses berişligiň götürnükli netijeleri Hasan Rohanynyň we onuň reformaçy ýaranlarynyň ýurdun täsirli ekspertler assambleýasyna gözegçiligiň aglawatyna eýe bolandygyny görkezdi. 88 agzadan ibarat assambleýanyň öňünde Iranyň indiki baş ruhanysyny saýlamak wezipesi goýulýar. Rohany we ýurdun öňkü aram prezidenti Akbar Haşimi Rafsanjani özleriniň 50 golay tarapdarlary bilen bilelikde assambleýada orunlaryň 59%-na eýe boldylar. Assambleýanyň häzirki ýolbaşçysy Ayatullah Muhammed Yazdi we onuň berk siýasatyň tarapdary bolan ýarany Ayatullah Takhi Mezbah Yazdi edara saýlanmadylar. Iranyň ýustisiýa boýunça ýolbaşçysy Ayatullah Sadeh Amoli Larijani reformaçylary ýazgyryp olar Amerikan we Ingliz mediasy bilen işleşip aşy berk siýasatyň tarapdarlarynyň assambleýa saýlanmagyna päsgel bermekde aýplady. Şeýle-de reformaçylar ýurdun 290 orunlyk parlamentinde dawaly 30 oruna eýe boldular. Orunlaryň ýene 50 şemesine kimin saýlananlygy anyk edilmän soň aprel ýa may aýlarynda saýlawlaryň ikinji tapgyrynyň geçiriljegine garaşylýar. Türkmenistanda prezidentiň adyndan zenanlara 40 manat möçberde pul sowgady goşurlar. Resmi maglumaty görä halkara zenanlar güne sebäpli beriljek pul sowgady 1-nji we 5-nji mart aralygynda işleýän we okuyan zenanlara pensiýany we döwlet kömegini alýan aýallara, şeýle-de studentlere, mektep okuwçylaryna we çağalar baglaryna gatnaýan gyz çağalara beriler. Türkmenistanda döwlet başçysynyň adyndan aýal gyzlara pul sowgadyny paýlamak däbi ýurdun ozalky prezidenti Sapar Murat Niýazow döwründe başlanypdy. Prezidentiň fermany bilen 2002-nji ýyldan başlap 21-22-nji martda bellänen aýallar güni sebäpli aýal gyzlara 200 manat ýagny 40 Amerikan dollary möçberde pul paýlanýardy. 2008-nji ýylda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanda halkara aýallar gününiň 8-nji martda bellenmegini dikeltdi. Qazaqstanyň adam hukuklary boýunça ýöriýeti wekili geçen hepde Birleşen Ştatlaryň Washington ştatynda öldürilen 2 ýetkinjiň Qazaqstandan ogulluk alynanlygyny tasdiklady. Ombudsmanyň edarasynyň 29-njy fevralda aýtmagyna görä 16 ýaşly Quinn Carlson we 18 ýaşly Tori Carlson Qazaqstanyň Birleşen Ştatlardaky elçixanasynyň konsulluk hasabynda durmandyr. Astananyň häkimetleri agzalan 2 ýetkinjiň Qazaqstanyň raýatlygyny saklap galanlygyny ýa-da Birleşen Ştatlaryň raýatlygyny geçenligini anyklamaga çalışýarlar. Bu ýaşlar 25-nji fevralda 51 ýaşly David Wayne Campbell'ın Belfair şäheriniň golaýyndaky öýünde öldürilen 4 adamyň arasynda bolupdy. Şeýle-de 49 ýaşly aýalyny we ýene bir adamy öldüren Campbell 26-njy fevralda häkimetlere jaň edip erbet bir zat edenligini aýtmagynyň ýa-ni öz janyny kastetdi. Pakistanyň hökümeti 2011-nji ýylda ýurdun dine dil getirmek baradaky kanunlaryny reformerlemäge çagyran vilayet häkimini öldürmekde aýplanan adamy jazalandyrdy. Mumtaz Kadri 29-njy fevralda Rawalpindi şäherinde atylyp öldürildi. Islamçylaryň ençemesi tarapyndan gahrman hasaplanýan Kadri Punjab vilayetiniň häkimi Salman Tassiriň öňkü jan penatydy. Kadri Tassiri Islamabadyň bazarynda 28 gezek oku tutdy. Kadriň işine sereden судья bir näçe haýwatdan soň hupsuluk sebäpli ýurdy terk etmäge mejbur boldy.
Ortiýadyň polisiýasy 29 fevralda Moskwanyň Oktyabrskaya pole stansiýasynda çağanyň ketilen keldetini götürüp barýan özbek dinanyny tutsak etdi. Gara giyimli başy Islam örtküli dinanyň çağanyň keldetini galgadyp Allahu akbar diýenligini eşidenler bolupdyr. Polisiýa özbek milletli dinanyň Gulçehra Bobokulowadygyny anyklady. Onuň ruhy taýdan barlygy iýerilenligi habar berildi. Sosial mediada ýerleşdirilen videoda dinan Merkezi Aziýalylaryň aksenti bilen orsça gepleýär. Dinan özüniň janynyň geçen hüjümçydygyny aýdyp, "Men terrorçy, men ölerin emma ähliňiz jaza alarsyňyz" diýdi. Polisiýa dinanyň garamak üçin özüne ynanylan 5 ýaşly ors çağasynyň kellesini göterenligini tasdiklady. Çağanyň göwresi 29 fevralda öz öýünde ýangyny söndürmek üçin baran ýangyn söndürjüler tarapyndan tapyldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly radio dinleýijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Eýranda 26 fevralda bolan ses berişligiň gutarnykly netijeleri Hasan Rouhanynyň we onuň reformaçy ýaranlarynyň ýurdun täsirli ekspertler assambleýasyna gözegçiligiň aglabasyna eýe bolandygyny görkezdi. 88 agzadany barat assambleýanyň öňünde Eýranyň indiki baş ruhanysyny saýlamak wezipesi goýulýar. Eýranyň reformaçy siýasatçylary parlament saýlawlarynda hem üstünlük kazandylar. Has çekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perwişdendiň dinläli. Eýranda 26 fevralda geçen saýlawlaryň jemleýici netijeleri belli bir derejede aram hesaplanýan prezident Hasan Rouhany bilen onuň ýaranlarynyň täsirli ekspertler mejlisinde köplük orny kazanandygyny görkezýär. Bu bolsa üç esasy blokyň biri bolan parlamentiň güýjüniň artmagydyr. Saýlawlar iýul aýynda gelen ýadro ulalaşygy bilen baglylykda halkara sanksiýalary ýatyrylyp bäri Eýranda geçen irkinji ses berişlik bolup durýar. Reformaçylaryň konserwatiwlerden üstün çykmagy Tehranyň onlarça ýyla çeken syýasy we ykdysady izolasiýadan çykmak barada edýän tagallalaryna täsir eder. Rouhany bilen öňki prezident merkezçi Ali Ekber Haşimi Rafsanjani aňsatlyk bilen ekspertler mejlisinden orun kazandylar. Rouhanylardan durýan ekspertler mejlisi Eýranyň en güýçli resmisi bolan ýokary lideri saýlap, onuň işlerine gözegçilik edýär. Eşeri İşler Ministerliginiň beren maglumatyna görä reformaçylar tarapyndan goldanan kandidatlar 88 orunly mejlisiň 52 ornuny eýeläpdir. Şeýdip olar tanymal konserwatiwlaryň bir näçesini, şol sany mejlisiň häzirki başlygy Ayetullah Muhammed Yazdi bilen Ayetullah Tagî Mesbah Yazdi'ni de bu ornundan çetleşdirmegi başardylar. Ýöne Ayetullah Ahmet Cenneti ýaly tanymal konserwatiwlaryň bir näçesi mejlise täzeden saýlandy. Cenneti ýyllarça reformasy kandidaty parlament we ekspertler mejlisi saýlawlaryndan çykaran gözegçiler geňeşine ýol başçylyk edýär. Ses berişlikden soň Eýranyň suw täkimiýetleriniň konserwatiw başlygy Ayetullah Sadyk Amuli Larijani reformaçylary konserwatiwlaryň ekspertler mejlisine täzeden saýlanmagynyň öňüne almak üçin Amerikan we Inglis media neşirleri bilen işleşendikde aýyplady. 29 fevralda Larijani Yazdi bilen Mesbah Yazdi'niň saýlawda ýeňilendiklerine salgylanyp şeýlediydi. Bu rejimiň bähbidine bu şahsiýetleri ekspertler mejlisinden çykarmak üçin daşary ýurtlar bilen edilen koordinasiýa nusgatymy. Ekspertler mejlisi geljek 8 ýyllyk möhletiň içinde Gülmatara bir karşı bolan ýokary lider Ayetullah Ali Khamenei'niň oruntusyny belläp bilýär. Khamenei häzir 76 ýaşynda, ol 1989-njy ýyldan bäri şu orunda. Reformaçylar konserwatiwlaryň täzeden saýlanmagynyň öňüne almak üçin saýlawçylary reforma tarapdar we belli bir derejede aram kandidatlar koalisiýasyna ses bermäge çagyrdylar. 29 fevralda ýurdun Eşeri İşler Ministeri Rahmani Fazli hasaba alınan 55 milyon Eýranlynyň 62%-nyň ses berişlige gatnaşandygyny habar berdi. Parlament saýlawlaryna berilen sesler entek sanalyp tamamlananok. Ýöne 290 orunly parlamentde aram we reformaçy, garaşsyz ýa konserwatiwlerden durýan 3 siyasi lagerin hiç birinin seslerin ağla ve köplüğünü alarına karışılmayar. Ýöne häzir belli bolan bölekliğin netice
netijeler reformasylar bilen aramlaryň geçen 10 ýyllyklardan ilerdidigini görkezýär. Parlament saýlawlaryna Tehranyň paýyny düşýän 30 ornuň hemmesini Ruhani bilen onuň reformaçy ýaranlary kazandylar. Habarçymyz Araz Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto serilerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganystanda hökümet güýçleriniň ýaragly söwüşiji toporlara garşy görüşiniň dowam edýän wagtynda vice-prezident general Abdurreşid Dostumyň ýaragly toporlara garşy çärelerini güýçlendirenligi barada maglumatlar gowşýar. Owganystanyň Türkmenistan bilen serhetdeş regionundaky soňky ýagdaýlar barada Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulmuradiýanyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganystanyň Faryab vilayatynda vice-prezident general Dostumyň ýolbaşçylygynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilýär. Poştunkut atl etrabynda ençeme oba jeňçilerden arasalandy. Faryab vilayatynyň merkezi Meýmene şäheriniň golaýynda awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda çatışyk barýar diýip yerli resmiler habar berýär. Meýmene şäheriniň Senmek hopynyň öňü alyndy diýip vice-prezident general Dostum aýtdy. Demirgazyk Awganystanda Talibanyň öz hökümetini gurup bilmejekdigini hem general Dostum öňe sürdi. Faryab vilayatynda 2 günüň dowamında jeňçileriň ýok ediljekdigini general belledi. جنگ طالبان نمیتونه یک حکومت اماراتی خدا بسازه. Vice-prezident general Dostum Jowzan vilayatynyň Goştepe we Derdap atly etrafynda da jeňçilere garşy harby çäre geçirdi. Şol ýerden ol müňlerçe ýeralty bilen Faryab vilayatyna geçdi. Vilayatyň Hoja Sevpoş atly etrafynda jeňçiler bilen vice-prezident general Dostumyň güýçleriniň arasynda çaknaşyk boldy. Faryab vilayatynda awgan güýçlerine garşy söwüşýän jeňçileriň arasynda Merkez Aziýaly militanlaryň bardygyny vice-prezident general Dostum aýdýar. Talibany we İslam döwleti atly toparyň militanlaryny goldayan taraplara gysyş görkezmegini general Merkez Aziýa ýurtlaryndan soraýar. کشورهای آسیای میانه پس از طالبان یا از داعش حمایه میکنه فشار پرتین. Vice-prezident general Dostum öňüm Faryab vilayatyna baryp harby operasiýa geçiripdi. Vilayatyň ençeme sebitini jeňçilerden arasalapdy. Ýöne general Dostum kabyla dolanandan soňra jeňçiler Faryab vilayatynyň köp ýerini ele geçirdi. Vice-prezident general Dostumyň sözçüsi Şabaz Eraç Faryab vilayatynyň şeýle hopy ýene 100% bolmagynyň ahmaldygyny Azatlyk radiosyna aýtdy. Jeňçilere garşy görüş üçin Faryab vilayatynda awgan hopsuzlyk goraýjy güýçleriniň ok ýaragy we harby enjam bilen öpçün edilmeligini sözçi belledi. Jeňçileriň Meýmene şäherinde we hem salýanyny iraç ma'lum etdi. Amniyati nirolarymyzga taminat durust ýetişmese, bu hatar ýene bor. Ellatlary bizlerge wazy we ma'lum. Meýmanany köriň. Awgan armiýasynyň Demirgazyk Awganystanda ýerleşen 209 Şahin atly harby diwiziýasynyň sözçüsi Polkownik Rıza Rızaýynyň Azatlyk radiosyna aýdýşyça Faryab vilayatynyň Gormaç, Gaýsar we Gurdiwan atly etrafynda ýagdaý dartgyllygyna galýar. Poştunkut etrafynda da hopsuzlyk şertleri yaramazdy. Jeňçiler Meýmene şäherine hop awandyrýardy. Emma vice-prezident Faryab vilayatyna gelenden soň jeňçiler bir neme köşeşdi we ýa çekildi diýip Rızaý aýtdy. تعزیزات بلند امنیتی قیصار و غرماچ گردیوان ولسوالی پشتوکوت شهر میمنه طالبان سنگر گرفته بودن و شهر تهدید. Faryab vilayatynyň hakimi Seýdenwer Sadat vice-prezident general Dostumyň Faryab vilayatyna saparynyň netije berjekdigine umydwarlyk bildirýär. Vilayatyň iki etrafynda jeňçilere garşy harby operasiýanyň başlanandygyny hakim aýdýar. معاون صاحب اول ریاست جمهوری کشور به فاریاب تشریف آوردن، پشتونکوت و پلیساتپوش یک عملیات را آغاز کردند. Faryab vilayatynyň 9 etrafy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda Merkez Aziýaly militanlaryň ýerleşendigini yerli resmiler aýdýar. Türkmenistan Demirgazyk Awganystanyň 3 vilayatynyň şäherlerini ençeme etrabyny elektrik tok bilen öpçün edýär. Türkmenistandan gelýän elektrik liniýasyny we elektrik sütünine de jeňçiler Faryab vilayatynyň territoriýasynda ýygyderli ziýan ýetirýär. Şamirdan Gulmuradi, Kabuldan Azatlyk radiosu.
Gepli yer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleyijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Programmamyzy dowam etdirip siziň dikkatiňize bildirişimizi hödürleýäris. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduot, e-mail belgisi, gmail.com adresimize, çeýlede Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk Radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepli yer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatda il içinde meşhur bazarlaryň ýene biri ýumrulýar. Bedew massivinde ýerleşýän bu sewdany okudunda ýetatan gurulşyk harytlary we awtologlaryň şaýlary satylýardy. Häzirki wagtda bu ýerde 50 golay dukanyň sökülýänligi aýdylýar. Bazaryň ýykylmagy bilen bagly ýagdaýyň jekmejeklerini Kärdeşim Sehranyň Türkmenistandaky habarçymyz Soltan Açylow bilen geçiren söhbetdeşliginden dinläli. Soltanaýda Aşgabatda 50 çemesi dukanyň sökülüp başlanandygyny habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat beräýsiňiz. Bu dukanlar nirede ýerleşýär? Sehra, şemeniň sökülýär diýip habar beren dukanlarym ýanky Bedew massiwinden Ardaw pasyolugyna geçen, kanalyň üstünden geçen täze gurulan köprü bar. Şondan Kılıçkuliýew köçesi bilen Günmatarlygyna gideninde ýoluň çep ýerinde, ýanky Andalip köçesinden Şor pasyolugyna geçen kanalyň köprüsi bilen aralykda ýerleşen sewda dukanlary häzirki wagtda sökülüp aýrylypdyr. Soltanaýda bu dukanlar nähil tipli dukanlar, ýagny status nähil hususy eýetçilikdemi ýa-da döwletiň eýetçiligindemi? Şolaryň ählisi diýen ýaly hususy eýetçilikdäki diýip maňa şeýle maglumat berdiler. Şo ýerde intek ýaňy zatlaryny ýagnaşdyryp dukanlaryny boşatyp harytlaryny indaýryp berýärlerim bar. Eýem sökülüp aýrylyp giden dukan eýelerim bar. Şonda men soradym, şular döwlete degişlimi ýa hususy dukanlar diýdim. Şular firmalara degişli, onuňa ýanky telekeçileriň hususy dukanlar diýip şeýle jogap berdiler. Soltanaýda bu dukanlarda nämeler satylýardy? Şu dukanlar esasen şu tenagat harytlary, esasen şu gurulşyk harytlary. Ondan soň ýanky massylaryň ätiýaslyk saýlary satylýan dukanlar, ýanky massyn ýaglary, onuň şu ýanky gurulşyk üçin islendik material şu ýerde bardy. Ýanky kraskalar, emulsiýalar, ýanky ablitowsyn materiallar, plitalar. Näme diýsem şu taýdan tapyp bolýardy. Şeýle şu dukanlarda gurulşyk materiallary, awtomaşinlary degişli ätiýaslyk saýlaryň türlü görnüşleri satylýardy täzere. Soltanaýda dukanlaryň näme sebäpden sökülýänligi barada bir düşündiriş berilýärmi? Ýa-da bir üstünden gurulşyk ýol geçecekmişmi? Bu barada sizde maglumat barmy? Şu yerden ýola geçen ok Sehra, ýol eýem giňeldilip, iki gatdalyň ýol odal bezerlen ýol, odal şol dukanlaryň ýerleşýän köçesi şäheriň başyndan geçen aýla ýol hasaplanýardy. Soňul Kılıçkuliýew köçesi boldy, şonuň Kılıçkuliýew köçesiniň boýdan maşa diýen ýaly ähli ýerinde täze gurulşyklar alınıp barylýar. Odal ekilen baglar goparylyp, onuň ýerlerinde de amaratlar galdyrylyp gurulşyk gidip dur. Indi şonuň iki ýüzünde de bar bolan odal gurulan dukanlar bolsun ýa bolmasa kiçirek edara jaýlary, ofisler bolsun, şolaryň ählisini söküp aýyrmaly edipdirler. Şeýle görkezme bar, şolaryň ýerinden hem ýanky 3 katly, 4 katly onun ütleşerek şeýle döwrewap beýik amaratlar galdyrylmaly diýip şeýle maglumatlar berilýär. Eýem şu taýda jaýlaryň gurulşygyna başlan, eýem gurulşyk edaralary işläp durlar. Şu taýda ýanky plakatlarny goýýarlar, şu haýsy gurulşyk alınıp barylýandyny. Şu ýoluň iki ýerinde de häzirki wagtda şu plakatlary görmek bolýar, nähili gurulşygyň gitýändigi barada. Ýanky dukanlaryň ýerleşýän ýerinde de şolar ýaly beýik amaratlar gurulmaly diýip şeýle görkezme bilen şu dukanlaryň ýykylyp aýrylýandyny, ýanky şu dukan eýeleriniň şu taýda baradanlar maňa gurrun berdiler. Soltanaýda başda şol dukanlar gurulan mahaly şolara resmi taýdan ruhsat berilmändirmi ýagny? Yok, olar etahanım şolar
döwletin özüniň gurup beren dukany şolar bir tipde gurulan ýene-ýene şu dukanlar bir gatlanma bolsa bir tipde gurulan ýöne şol çykdaýdygyny telekeçileriň özleri çekip şonu döwlete gurdurulan näle şeýle maglumatlar boldy şol odal gurmana ruhsat berdiler. Haýdam söküpdirler hiç kile kompensasiýa ýok diýip şo ýeriniň şol işgärleriniň käbir maňa şeýle maglumatlar berdiler. Sultanada inni kompensasiýa da ýok diýdiňiz. Bu ýerdäki dukanlaryň, dukan eýeleriniň ykbaly nähili bolar? Başga ýere göçürilýärmi ýa-da başga ýerden dukan berilýärmi? Şo ýerde hiç kime hiç kile yerim berilmedi, bir ýerden bir dukan açmak mümkinçiligim döredilmände ýa taýin dukanam berilmände barada şeýle maglumatlar aldım. Her kim başyny saramaly, nereye gitseňiz gidin, boşadyň, ýykyň diýip şeýle görkezme berilipdir. Adamlar özleri häzir haritlerini bir tanış bilişiniki de koyup yer gözlenýärler diýdiler. Ondan soň näçe bizmeýne gidip ýa bolmasa şäheriň bir başga ýerlerinden yer gözläp ýa yerlesen adamlar mar yerleşip bilmedikleri mar haritlerini bolsa çemgelenýär gitdik diýip şular ýalyk maglumatlar aýdyldy maňa. Sultanaýda Aşgabatdan gepleşigimize gatnaşyp beren gurulňyňyz üçin köp sag bolun. Bolýa sag bolun, tehra sag bolun. Aşgabatdaky habarçymy Sultan Naçylowa bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Aşgabatda ýapylan iň iri bazarlaryň ýeni biri Mir bazarynyň işiniň togtadylyna ýarym ýyl boldy. Resmiler ýyl içinde meşhur bolan bu bazaryň täzelenip ýarym ýyldan gaýtadan açyljagyny aýdypdy. Emma şu gün bazaryň açyljagynyň hiç ýyly alamatynyň göze ilmeýänligini ýerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Kardeşim Zehranyň Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrada Mir bazaryň rekonstruksiýa işleri sebäpli ýapylanyna 6 aý boldy. Resmiler bazaryň 6 aý soň açyljakdygyny aýdypdylar. Häzir bu bazarda ýagdaý nähili? Şol berilen wada wadalygyna garaly her wagtda bazarda kuruluş işleri kelli dowam edýär bolsa onun bu ýakynlar ullanma berilýän alamatlar göýülen ok sebäbinden bazarda işleyen işçilerin hani barmaklık tanaymalı, onların ediyen hareketleri bitiren işlerin, göz doyurluklu işlerden de bir karar Ramazan günü mötürdüğüne bak geliyeler, üstürdüğüm günü bazarı avadarlaştırmak bilen meşgul olayan işleri ediyeler, öyle bitkiyen, ilerleyen iş yok. Amanrada indi guruluşyň hayal alınıp barlýandygyny, henisem tamamlanmandygyny aýtdyňyz. Şu guruluşyň uzagy çekmegine sebäp bolar ýaly bazarda köp guruluş alınıp barlýarmy? Ýagny bazarda öňkü dukanlary ýykylyp uly derejede guruluş alınıp barlýarmy? Yok, beýle yok. Şol bazaryň öňkü duruşy, dine bazaryň başyna emeli mermeri aýlamak, şol bilen bazar bir mermerden falan bazarın investirmek bilen edilýän işler bilen bazarın determinasyon çoğundaki şifreler, örtükler sarsılıyor. Başka amal edilýän zat yok. Öňe bir ýerde bazarın demirgalyk tarapynda käde dukanlaryň guruluşy diýip bolýar. Öňkü bazarın guruluşy bilen öňkü bazar awatly işler bilen hiç ýyly baglanyşy ýok. Berde diýip şol kuruluşu alıp barayan firmaların salt-saltdan üytkömeli hem de şehre hatatı olan dediyen adamların hanının ülkesi ağırılmalı ile kuruluşun hayal yaran hanı düşmanı on bir ulağı çekmene sebep o diye. Amanrada Aşgabatda rekonstruksiýa işleri bir näçe aý çeken başga-da bazarlar barmy şeýle ýapyklygyna alýan başga-da bazarlar barmy? Şeýle bazarlar bar, bolar bir näçe aýdan bir näçe ýyla çeken bazarlar. Olardan iň uly bazarlaryň biri bir haýatyn Gülfan milen ýerine Murvadar adı meşgul olan bazar yine şu bazarın rekonstruksiya ettiği işini 2 ayken 3 yıl bundan olur diyesildi. Häzirim Murvadar'ın başına ayet dur, başından fiillanında şol kuruluşunun bazarı rekonstruksiya etmenin bu olayda tamamlanzarın düylünü kuruluşu da hayaliye karanlık parlıyor. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimize gatnaşyp beren gurulňyňyz üçin köp sag bolun.
Tüm olun işin var olsun. Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Soňky ýyllarda Aşgabatda we Türkmenistanyň welaýat merkezlerinde ona golay badar ýykyldy. Bu ýagdaý siziň durmuşyňyza nähili täsir ýetirdi? Hormatly radio dinleýijiler, öz pikirleriňizi paýlaşmak üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna, şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesbir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepliyer Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Täjikistanda etnik türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan Jyllyköl regionunda türkmen gyzynyň öz janyna kast edip aradan çykanlygy habar berilýär. Azatlyk radiosynyň täjik gullugynyň maglumatyna görä bu fajaly ýagdaý 30 000 çemesi etnik türkmeniň ýaşaýan regionunda türkmen gyzlarynyň öz janyna kast edip dünýäden ötmegi bilen bagly 3-nji hadisadyr. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini habarçymyz Döwlet Baýhandan dinläli. Jylykölli öz janyna kast eden türkmen gyzy. Bu soňky ýyllar ol etrapda ýaşlaryň arasynda bolan 3-nji şeýle wakadyr. Ol türkmen gyz hosarlarynyň aýtmagyna görä geçen ýyl 11-nji klasy gutarmaly ekeni. Ýöne ol jorosynyň toýuna gatnaşmagy ruhsat berilmänligi üçin öz janyna kast edipdir. Rayhon atly ol türkmen gyzyň kakasy Çary Gurwanowyň gurrun bermegine görä 6-njy mektepde okaýan gyzynyň ruhy saglygyna hiç wagt bir problema bolman ekeni. Gurwanow 27 fevralda Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna beren interwýusynda gyzyna jorosynyň toýuna gitmäge ruhsat berilmändinden soň wakanyň göz açyp ýummas salmyň içinde bolup geçendigini aýdypdyr. Onuň gurrun bermegine görä gyzynyň jorosynyň ýaşaýan ýeri 2 kilometr uzakda ýerleşýän ekeni. Şoň üçin hem ene atasy daş görüp toýa gitmäge razylyk bermändirler. Gyzyň ene atasy giýjanyň bir wagty ýaş gyzyň ýekeci özüniň öýe dolanmagynyň gaty hatarly boljakdygyny pikir edipdirler. Gyzyň öz janyna kast etmegine hut şeýle ýagdaýyňmy ýa başga bir zadyň sebäp bolandygyny bilmeýärler. Hinide çenli olar wakanyň näme sebäpden bolanyny düşünip bilen oklar. Jylkyl etrawynyň ösülçüligi waka bilen baglanşykly jenaýat işini gozapdyr we häzir derňi işi dowam edýär. Jylkyl geňeşiniň arçyny Süleyman Barotowyň aýtmagyna görä, bu waka soňky bir ýylyň dowamynda türkmen ýaşlarynyň arasynda bolan 3-nji waka. Arçyn bolan wakalaryň sebäpleriniň doly anyklanmagy üçin wakadan owulky ýagdaýlar teljeriş işleriniň alınıp barylýanyny ma'lum edipdir. Resmi maglumatlara görä, Täjikistanyň Hatlon welaýatynyň Jylkyl etrapynda 30 000-dan gowrak etnik türkmen ýaşaýar. Habarçymyz Döwlet Baýhanyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatly ara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Bağlar gül açtı, bahar yaz geldi, kuşlar sayraştı,
ördek kan geldi Karaşan sana akça keptirim Gelsin salama Geçti köptirim Akça keptirim Yayına irkana Pek asmanımda